Dünyada näçe sana adam ba bolsa şonça sana pikir ba. A biz bolsa haywancyklar barada sağalyň pikirini bilmegi makul bildik. Ýaş pikir gepleşiginde siziň hemmeňizi hoş gördük. Evet. İň halayan haywanyň haýsy? Kebelek. Kebelek. Öýde saklasyň gelýärmi kebelegi? Küçükden olara saklap bolanaga. Kaplan. Öýde kaplan saklasyň gelýärmi? Yok. İň halayan haywanım men pil. Yok. Ýolbars. Öýde ýolbars saklasyň gelýärmi? Deme sen ýerde. Olya. İt halayanmy? Öýüňde it saklajakmy? Kakam ruhsat berip saklarmy? Hiç kimin ýok ýerine pişik görseň daşlasaň bolýarmy şonu. Yok. Üstüne topularda. Ýa-da klipler. Ýa-da klipler. Ýa-da ýykylyp. Tapılsa taşlasan bolýar. Pişik görseň daşlasaň bolýarmy? Yo, daşlama. Arçakanda näme etmeli? Oturacak. Gidiyençem. Ecem yani. Yürek deyip ağlamalı. Ağlamaly. Arçakana Ecem'in yanına gidiyen Ecem bir maat çalıp veriyor. Palçık atmalı. Palçık çalmalı. Şun ýaşynda men bilem okdum sana. Şu çakan yerine palçık çalmalı. Öýde galan naharlar bolýar, artyk maç pamoylar. Şonu musora dökjekmi ýa pişige berjekmi? Pişige verecek. Küçüdeki pişiklere verecek. Mine kiçikine verecek. Dine gıcıklere verecek. Ha, sen onu gujuk pişikden gowarýaň-da, ha? Sigara vermeli. Sigara Şonu musaradyň bolmy ýa-da köçede pişiklere bermeli? Gıcık vermeli. Gujuga bermelimi? Ha, öýde gujuk barmy? Hava. Haywanat bagyny gowarýarmy aslında? Hava. Gowarýar. Gidip gördüňmi haywanat bagyna? Dik gördüňmi, men akit dik gördüňmi? Yok. Teret gydym. Ana ho kamera teret di. Kaka men jiraf görürsün belä men haywanat bagyna gitdi. Kaka men jiraf görürsün belä haywanat bagyna gitdi. Düşündüň däm kakasy? Ay maşgala bolup gitdim. Emme bile gitdiň da. Kaka bilen Ecem bilen gitdim. Haywanat bagyna gidip gördüňmi? Nahu. Kim bolup gitdiň? Molum okuwçylar bolup gitdik. Cemile molmak. Cemile molmak gitdimi? İkinci klas. İkinci klasda. Haçan soňky ýere gitdiň? Öňräk gitdim. Resuljan, sen bilen tanışmak, dostlaşmak maňa gat ýakymly boldy, hedil boldy. Saňa da gowy boldymy? Hawa. Tamaşaçylar, şu ýere gelende men Resul siz bilen tanıştyrayyn. Resul paýtagtymyz Aşgabatdaky 70-nji orta mekdebiň 3-nji sınıf okuwçysy. Eýýam häzirki ýaşynda gözüňe getiriň, 7000 gedek durman ajman edýär oglan. 7000 gedek durmadan ajman etmek bilen öz deňgüşlerini tapawlanýar. Onu Resuljan gepleşige gatnaşanyň şuna metan taňary ýalkasyna aýdýan, tanışanmaşar. Mehriban dostlar, gepleşigimiz göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýär. Biziň täzeliklerimizden habarly bolmak üçin YouTube kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Hoş sag bolun.